Hud suresi. Hud suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 120 ayetden ibaretdir. Sürenin 50-60 ayetlerine Hud peygamberi bilen bağlanışık vakalar beyan edilen üçün sürenin adı Hud peygamberin adı bilen bağlaştırılıptır. Bu sürede inanç itikat meseleleri, kafirlerin ve Müslümanların ahiretteki ahvalatları, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, Şugayb ve Musa ýaly peygamberlerin kıssaları beyan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an, hikmet heyeti ve ehli zatdan habardar bolan Allah tarafından ayetleri puhta mäkämlenip, soň anyk ayan edilen bir kitaptır. Bu Kur'an, diňe Allah ibadet etmeňiz üçin indirildi. Şüphesiz, men size onun tarafından ýiberilen duýdurjy we buşlukçydyryn. Sizin belli bir wagta çelli ajalyňyz ýetýänçe gödel durmuşda ýaşamaňyz üçin, hem de her ýaşylyk edene ýaşylygyny gaýtaryp bermek üçin Perwerdigaryňyzdan bagşlanmaňyzy diläň. Soň oňa toba edin. Eger ýüze gursaňyz, elbetde men siziň başyňyza injek ulugynyň kıyamatyň adamyndan gorkaryn. Siz ahir soňa Allah dolanıp gelersiňiz. Onuň ähli zady güýji ýetýändir. Unutmaň, elbetde olar kafirler ondan Allah'dan gizlenmek için yüreklerini düýýärler, ýaşyrýarlar. Ýene de unutmaň, olar yüreklerindäkini gizläp, lawatlaryna bürünteler de Allah olaryň gizleýän we äşkär edýän zatlaryny bilýändir. Çünki ol köňülleriň ödenini bilýändir. Yer ýüzünde hereket edýän bir zat bar bolsa, onuň rızkyny Allah berýändir. Allah onuň bu dünýädäki meskenini de ölenden soňky amanat ediljek yerini de bilýändir. Bularyň ählisi anyk kitapda, Lawh-y Mahfuzda ýazylandyr. Ol Allah asmanlary we yeri 6 günde yaratdy. Şonda onuň arşy suwuň üstündedir. Asmanlary we yeri seniň haýsyňyz has ýaşy işleri ederkäňiz diýip synamak üçin yaratdy. Ey Muhammed, sen taqiqsiz öleniňizden soň diýreldersiňiz diýseň, kafirler hökmän bu hakyky jadydan başga zat däldir diýerler. Eger olardan adaby soňup, wagty tanalyga döwre çellik giýjikdirenmizde taqiq olar. Ony adaby näme saklaýar diýerler. Unutmaň, azap olara gelen güni olardan sowulup gitmez we äskermetçilik eden zatlary olar gurşap alar. Eger biz insana öz tarapymyzdan rahmet nimet dadyrsak, soň hem ony ondan sogurup ýygyny alsak, elbetde ol ören nä umyt bolar, nä şükürlük eder. Eger de oňa bir diýan kynçylyk ýetenden soň gowlyk dadyrsak, elbetde ol yamanlyklar menden daşlaşyp gitdi diýer. Taqiq ol şatlanar, öwner, komparar. Ýöne kynçylyklara sabır edip ýaşy işleri eden kişiler beýle däldirler. Ol kişiler üçin bagşlanmak we uly syýlak bardyr. Ey Muhammed, ähtimal sen kafirlaryň oňa peýgambere asmandan bir hadyna iberilmeli dälmi? Ya da onun bilen perişte gelmeli dälmi diýmekleri sebäpli öňüňe wahy edilen zatlaryň, ayetlaryň käbirlerini wagt etmän taşlamakçy bolýarsyň. Ve şol sebäpli de ýüregiň darygýar. Unutma, sen diňe duýdurjysyň, habar ýetirjysyň. Allah ähli zada wekilçilik, gödegçilik edýändir. Ya da onu Kur'any, onuň Muhammediň özi toslap tapdy diýerlermi? Ey Muhammed aýt, eger siz dogruçul bolsaňyz, Allah'dan gaýry çağırıp biljek kişileriňizi çağırıp, şuňa meňdeş 10 tane toslanan süre getirin bakaly. Eger size jogap bermeseler bilip goýuň, Kur'an Allah'nyň ilmi bilen indirilendir we ondan başga hudaý ýokdur. Indi bir Müslüman bolarsaňyzmy? Kim diňe şu dünýä ýaşaýyşyny we onuň zynnatyny istese, onda dünýäde çeken zähmetlerini dolu öder. Olar ol ýerde dünýäde ziýana duçar edilmezler. Ol kişiler üçin ahiretde otdan başga zat ýokdur. Olaryň onna dünýäde eden ähli zatlary puç boldy. Eden işleriniň ähleti boş çykdy. Perwerdigar tarapyndan aýdyn delile dayanan kişi diňe dünýäniň sapatyny isleýän ýaly bolarmy? Galy berse de ony delili ýa-da Muhammedi Perwerdigaryndan bir şaýat, şeýle de ondan Kur'andan öň ýol görkezji we rahmet edip iýberilen Musanyň kitaby hem tasdikleýär. Olar müminler ona Kur'an'a inanýarlar. Toparlarından kim onu Kur'an'ı inkar etse, onun jaýy ot, dowzak bolar.
ondan Kur'an'dan hiç hasan şüphe etme. Çünkü ol Perwerdigariňden gelen hakikatdir. Ýöne şonda da adamlaryň köpsi iman getirmeýärler. Allah'ın şanyna yalan sözläp töhmet edýän kişiden has zalim kim bar? Olar kıyamatda Perwerdigarinyň huzuruna çykarlar we şaýatlar ine bular öz Perwerdigarinyň şanyna yalan sözlän kişilerdir diýerler. Unutmaň, Allah'ın näleti zalimlaryň üstüne ýagar. Ol zalim kişiler Allah'ın ýoluna böwet bolýarlar we dost dogry bolan ol ýoly egreltmek, näde dogry görkezmek diýerler. Olar ahireti inkar edýän kişilerdir. Olar ýeriň ýüzünde hiç haçan Allah'y ejilledip bilmediler we olar üçin Allah'dan gaýry hiç ille dost ýokdur. Olar üçin azap üstüne azap bardyr. Çünkü olar hakikaty eşitmegi hem görmegi hem başarmaýarlar. Şeýdi bolar öz-özlerini ziýana uçuratdylar. Tostap tapan zatlar bolsa olardan gün bolup ýetip gitdi. Takyk olar ahiretde iň agyr ziýan çekerler. Elbetde iman getirip ýaşy işler eden we Perwerdigarna ýürekden boyun egen kişiler ine şolar jennetidirler. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Bu iki toparyň kafir bilen müminiň misaly kör we ker adam bilen görýän we eşdýän adam misaly ýalydyr. Heýde bu ikisiden bolarmy? Şonda da oýlanyp ibrat almazmysyňyz? Kasam bolsun, biz Nuhy hem öz kowmuna peýgamber edip ýiberdik. Ol elbetde men seniň üçin hakikaty aýan edici, duýdurjudyryn. Allah'dan özge ibadet etmeň. Çünkü men seniň üstüňde ejirli bir günüň adabyň gelmeginden gorkaryn diýdi. Şondan Nuhyň kowmundan bolan kafirlaryň ekabirleri, baş tutanlary: "Ey Nuh, biz sana özümiz ýaly bir adam hükmüne garýarys. Sana biziň aramyzdan diňe pes düşünjeleri, pes kişilerden gaýry hiç kimiň eýermeýändigini görýäris. Siziň bizden üstün tarapyňyzy görmeýäris. Tersine biz sizi ýalançy hatap edýäris" diýdiler. Nuh: "Ey kowmum, aýdyň makaly. Eger men Perwerdigarimden gelen aýdyň delile dayanýan bolsam, hemde ol maňa huzurundan rahmet, dogry ýol, peýgamberlik beren bolsa, bu da size ýygşyrylan bolsa, näme? Biz sizi ony rahmeti halamyan halatyňyzda da mecbur eder diýip pikir edýärsiňizmi? Ey kowmum, men sizden onuň üçin hiç ille hak soramaýaryn. Meniň hakym diňe Allah degişdir. Men siziň göwnüňiz ýetmeýän iman getiren kişiler ýanymdan kowmaryn. Elbetde olar hem bir gün hatap bermek üçin Perwerdigaryna gowşarlar. Ýöne men sizi nadan kowmum hükmünde görýäryn. Ey kowmum, eger men olary kowsam, Allah'dan ýagny gadabyndan gutulmak üçin kim maňa ýardym berer? Ol hakda hey pikir etmeýärsiňizmi? Men size ýanymda Allah'nyň hadinalary bar diýmeýärin. Gaýbyda bilmeýärin. Men periştedirin hem diýmeýärin. Siziň kemsedici göz bilen garýan kişileriňiz üçin Allah olara hiç haçan ýaşalyk bermez hem diýmeýärin. Allah olaryň köňüllerindäki zatlary has gowy bilýändir. Eger men hem müminlere siziň ýaly kemsedici göz bilen garasam, onda takyk men zalimlardan bolaryn diýdi. Olar: "Ey Nuh, takyk sen biziň bilen dawalaşdyň hem de biziň bilen dawaňdy öte gitdiň. Eger sen dogurçul kişilerden bolsaň, wada beren dadyňy, adabyňy getir wakaly" diýdiler. Nuh ony adaby diňe Allah istan wagtynda getirer. Şonda siz Allah'nyň adabynyň öňüne alyp bilmersiňiz. Allah sizi aldırmak istəyenden soň men size nesihat bermek istesem de meniň nesihatym peýda etmez. Ol siziň Perwerdigaryňyzdyr we siz oňa gaýtarylyp getirilersiňiz diýdi. Ýogsa da ony Kur'any, onuň Muhammed toslap tapdy diýýärlermi? Ey Muhammed aýt, eger men onu toslap tapan bolsam, meniň günäm özüme degişli bolar. Ýöne men siziň edýän günäleriňizden daşdyryn. Nuh'a şeýle wahy edildi. Senin kowmyňdan diňe häzire çelli iman getirenden başga hiç kim imana gelmez. Olaryň edýän zatlary sebäpli gam çekme. Biziň gözümiziň alnynda we wahymyda görä gämi ýasa, zulüm edenler hakda maňa ýüz tutma, çünki olar gark ediler. Ol Nuh gämi ýasaýardy. Kowmynyň ekabirleri her geçende onu maskaralayardylar. Nuh: "Eger bizi maskaralasaňyz, biz hem hökmän sizi maskaralaşyňyz ýaly sizi maskaralar. Tiz wagtlar sadece adabyň kime geljegini we kimiň üstüne hemişelik adabyň injegini bilersiňiz" diýdi. Ahyrin emrimiz gelip gadan gaýnanda suw çogup uğranna Nuh'a:
Oňa gäme her janlydan 2 tanadan jübit edip ýükle. Ve gark boljakdygy barada höküm çykan kişilerden başga galan maskalaňy we iman getiren kişileri gäme mindir diýdik. Onuň bilen iman getiren adam ören azdy. Nuh oňa gäme miniň. Onuň ýüzmegi de durmagy da Allahyň ady bilendir. Takyk Perwerdigarym bagyşlaýjydyr, rehim şepaatlydyr diýdi. Ol gäme olar dağlar ýaly tolkunlaryň arasy bilen alyp barýarka. Nuh bir çetde galan oğluna, "Ey oğulcugum, bizi bilen sen hem gämämin, kapyrlar bilen bolma" diýip ýüllendi. Ol Nuh'un oğly, "Ýok, meni suwdan gorap taklajak dağa sığınaryn" diýdi. Nuh, "Bugün Allahyň buýrugundan aman galjak ýokdur. Diňe onuň rehmetini aman galar" diýdi. İkisiniň arasyna tolkun girdi we Nuh'un oğlu hem gark edilenlerden boldy. Soň, "Ey yer, suňy ýuwut, ey asman, ýagşyňy beset" diýildi. Emir berja edildi we suw adaldy. Gäme bolsa Juda dağynyň üstüne oturdy. Şonna zalim kowm ýok bolsun diýildi. Nuh Perwerdigaryna ýalbaryp, "Ey Perwerdigarim, elbetde oglum meniň maskalamdandyr, hemde şüphesiz seniň wadan hakdyr. Sen iň haýyrly höküm ýöredýänsiň" diýdi. Allah, "Ey Nuh, şüphesiz ol hakka boyun bolmalyk üçin seniň maskalaňdan däldir. Dogrusy ol iş nädir amaldyr. Şonuň üçin bilmeýän dadyň menden sorama. Men sana nadanlardan bolmalygyň ündeýärin" diýdi. Nuh, "Ey Perwerdigarim, men bilmeýän dadym soranym üçin sana sığynýaryn, senden pena soraýaryn. Eger meni bagyşlamasaň, merhamet etmeseň, ziyan çekenlerden bolaryn" diýdi. Oňa, "Ey Nuh, sana we seniň bilen bolan kişilerden dörejek ümmetlara bizden ýeten salamatlyk we bereketler bilen gämeden düş. Ýene şeýle ümmetler bolar. Olar şu dünýäden az salym peýdalandyrar. Soň bolsa olara biz tarapdan ejirli azap ýeter" diýildi. Ey Muhammed, ine bular biziň sana gaýyp habarlaryndan wahy edenlerimizdir. Mundan odal olary ne sen bilýärdiň, ne de kowmyň. Sabr et, şüphesiz batly netije takwalar üçindir. Ad kowmuna hem olaryň dogany bolan Hudy peýgamber edip ýerdik. Hud, "Ey kowmum, siziň üçin ödünden gaýry ibadata laýyk Hudaý bolmadyk, Allah ibada ediň. Siz Allah töhmet atýarsyňyz. Ey kowmum, men sizden munyň dogry ýola çağırýanlygym üçin hak soramaýaryn. Meniň hakym ýalnys meni yaradan Allah bagly. Henüz hem aklyňyza aýlanmaýarsyňyzmy? Ey kowmum, Perwerdigaryňyzdan günähleriniň geçilmegini soraň. Soň oňa toba ediň. Size asmandan bol ýağış bereket iýersin, hem de siziň güýjüňize güýç goşdun. Günäkar bolup ýüdegürmäň" diýdi. Olar, "Ey Hud, sen bize peýgamberligiň suwut edýän delil mugyza getirmediň. Biz seniň sözüň sebäpli hudaýlarymyzy terk etmeriz, hem de biz sana iman getirmeriz. Ýöne biz sana hudaýlarymyzyň biri musallat bolupdyr" diýip hataplar diýdiler. Hud, "Elbetde, men bu barada Allahyny şaýat tutýaryn we siz hem maňa şaýat bolun. Takyk, men siziň Allahdan gaýry oňa şärik goşýan zatlaryňyzdan daşdyryn. Inne bolsa siz we medet gözleýän hudaýlaryňyz jem bolup maňa garşy dudak gurun. Soň hem maňa garaşyk etmäň. Şüphesiz men diňe meniň hem siziň hem Perwerdigaryňyz bolan Allah bil bagladym. Hereket edýän zatlardan alym saçy jylawy, ygtyýary, eýeçiligi onuň elinde bolmadyk hiç zat ýokdur. Takyk, meniň Perwerdigarim diňe dogry zatlar ünder. Eger ýüze ursaňyz bilip goýuň, men size ýetirmek maksady bilen iýerilen zadymy size anyk getirdim. Perwerdigarim sizi helak edip deregiňize başga kowum getirer, hem de siz oňa hiç bir ziyan ýetirip bilmersiňiz. Takyk, meniň Perwerdigarim her bir zada gödekçilik edýändir" diýdi. Buýrugymyz azap gelende Hudy we onuň bilen iman getirenleri bizden gelen rehimdarlyk saýatyny halat etdik. Biz olary agyr azapdan halat etdik. Ine şu Ad kowmy hem öz Perwerdigarynyň ayatlaryny inkar etdiler. Onuň Allahyň ilçilerine garşy gelip asi günäkar boldular. Olar her bir öz diýenli sütemkärlere erdiler. Olar hem bu dünýäde hem kıyamet gününde nälet aldylar. Bilip goýuň, takyk, Ad kowmy özleriniň Perwerdigaryny inkar etdiler. Ýene de bilip goýuň, Hudyň kowmy Ad hem Allahyň rahmetinden daş düşdi. Biz Semud kowmuna olaryň dogany Salyhy peýgamber edip ýerdik. Salih, "Ey kowmum,
Sizin üçin ödünden başga ibadete laýyk Hudaý bolmadyk, Allah ibadet edin. Ol sizi toprakdan yaratdy, hem de ol ýerde size ömür sürdürdi. Ondan günähleriniň geçilmegini soraň, soň oňa toba edin. Taky meniň Perwerdigarym ýakyn hoslardyr we dilekleri kabul edicidir diýdi. Olar ey Salih, mundan olar sen biziň aramyzda baş bolar diýilip tama edilen adamdyň. Sen bize ata-babalarymyzyň ibadet eden zatlaryna ibadet etmegimizi gadagan edýärsiňmi? Taky biz özüne çağırýan zadyňdan ören şüphelenýär diýdiler. Salih ey kowmum, aýdyň bakaly. Eger men Perwerdigarymdan gelen aýdyň delile dayanýan bolsam we ol maňa özünden rahmet peýgamberlik beren bolsa, şundan soň oňa boyun bolmasam, Allah'ın adabından kim meni halat eder? Şonda siz maňa köprak ziyan ýetirmekden başgalar etmersiňiz. Ey kowmum, ine bu Allah'ın mucize edip iyi veren düýetidir. Onu goýberin. Goý ol Allah'ın yerinde ýaýlasyny otlasyn. Oňa ziyan bermek üçin el uzatmaň. Eger ziyan berseňiz, onda sizi ýakyn gelip ýeten azap gurşawalar diýdi. Olar düýäniň damagyny çaldylar. Şonda Salih öýüňizde ýene 3 gün ýaşaň. Bu ýalany bolmadyk hak wadadyr diýdi. Buyrugymyz azap gelende Salihy we onuň bilen iman getirenleri bizden gelen rehimdarlyk bilen azapdan we olunyň ryswalygyndan halat etdik. Taky seniň Perwerdigaryň güýç kuwat eýesidir, gudraty güýçlüdir. Şonda zulüm eden kişileri elhen ses gurşap aldy, hem de olar şol wada meskenlerinde çöküp kaldylar. Goýa ol ýerde ýaşamadyk ýaly boldular. Habardar bolun, Taky Semut kowmy öz Perwerdigaryny inkar etdiler. Ýene de habardar bolun, Semut kowmy Allah'ın rahmetinden daş düşdi. Taky ilçilerimiz perişteler Ibrahim'e boşluk bilen geldiler. Salam, Allah salamatlyk bersin diýdiler. Ibrahim hem salam diýdi. Salam geçmänkä mihmanlara gowurlan göle getirdi. Ibrahim olaryň elleriniň oňa gowurlan göle barmaýandygyny görende, olar tanamady, olardan ýaňa gorka düşdi. Olar, "Gorkma, biz Lut kowmuna iýerildik" diýdiler. Ibrahim'in ayak üstünde duran ayalı güldü. Şonda biz oňa Ibrahim'in ayalyna Ishagy we Ishagyň ýygynyň Yakuby olaryň dünýä injegini boşladyk. Ol, ey vay, mene bir kempir, ärim bolsa garran, indiden soň çağa dogururmy? Dogursa bu juda geň zat diýdi. Perişteler Allah'ın işine geň galýarsyňmy? Ey öý eýeleri, size Allah'ın rahmeti we bereketi bolsun. Elbetde ol öwga münasipdir, şan şöhraty beýikdir diýdiler. Ibrahim'dan gorku gidip oňa boşluk gelende ol biziň periştelerimiz bilen Lut kowmy arada jedelleşip gürleşip başlady. Çünki Ibrahim ören ýumşak häsiýetli, Allah'dan gorkup ýylyň agysyny ýüregi awap ah çekýän, Allah yönelýän ibadatgon bendedi. Perişteler, ey Ibrahim, bu jedeli goý, çünki Perwerdigaryň fermany geldi. Taky olary ýydyna gaýtarylyp bolmaýan azap geler diýdiler. İlçilerimiz Lut'a gelenlerinde Lut olaryň gelmegi bilen gaýga düşdi. Ýüregi darykdy hemde bu ören agyr gündür diýdi. Lut'un kowmy onuň ýanyna algaşyp geldiler. Olar öňden märi günä beçewarlyk edýärdiler. Lut, ey kowmum, ine şolar meniň gyýlarym, beçewarlyk etmäň, gyýlarymyny nikalap alyň. Olar siziň üçin has päkdir. Allah'dan gorkun, mihmanlarymyň ýanynda meni maskara etmäň. Araňyzda bir jigem akylly başly adam ýokmudyr diýdi. Olar, ey Lut, taky biziň seniň gyýlaryňda hakkymyzyň, gözümüziň ýokdugyny bilýärsiň. Sen biziň näme isleýänmizi ören gowy bilýärsiň diýdiler. Şonda Lut, käşke meniň size güýjüm ýetýän bolsady, ýa-da mäkän bir tütüne, adama ýa-da bir topara sygynsadym diýdi. Perişteler, ey Lut, şüphesiz biz seniň Perwerdigaryň ilçileridir. Olar hiç açan saňa diýan ýetirip bilmediler. Şu giýjäň bir bölегinde maşgalaň bilen derrew ýola çyk. Ayalyňdan başga siziň araňyzda hiç kim ýyda dolanmasyn. Şüphesiz olaryň başyna injek zat azap, onuň ayalyň başyna hem iner. Olara wada berilen wagt seher wagtydyr. Seher wagty ýakyn dälmidir eýsem diýdiler. Emrimiz azap gelende ýurtlaryny başlaryna düňderip başaşak etdik. Üstlerine de bişen palçykdan taýarlanan daşlary ýagdyrdyk. Ol daşlaryň kime degjegi Perwerdigaryň huzurunda belgilenip goýulypdy. Ol azap zalimlerden daşdy däldir. Medyen kowmuna olaryň dogany Şugaýby peýgamber edip ýerdik. Şugaýb, ey kowmum, siziň üçin özünden gaýry Hudaý bolmadyk, Allah ibadet edin. Ölçegi we terediğini kim çekmäň. Elbette men siziň bol elin ýaşaýandygyňyzy görýärin. Taky men siziň üstüňizde dolap alyjy bir günüň adamynyň inmeginden gorkýaryn. Ey kowmum,
ölçegi we terediğini adıllık bilen dogry çekin. Adamlara zatlaryny kemmermäň, hemde yer ýüzüne pisat çykaryp bula goýlyk etmäň. Eger mümin bolsaňyz, Allahyň size beren halal gazancı has haýyrlydyr. Men bolsa siziň üstüňizde dikilen gödegçi däldirin diýdi. Olar, ey Şuayb, ata-babalarymyň ibadat edýän zatlaryny terk etmegmidi? Ýa-da emlaklermidi, isleşimidi ýaly ulanmazlygymydy? Sana okuyan namazyň emredýärmi? Aslynda sen ören ýumşak häsiýetli, akylly adam ahir diýdiler. Şuayb, ey kowmum, aýdyň makaly. Eger men Perwerdigarymdan gelen aýdyň delile dayanan bolsam, hemde maňa öz huzurundan gözel ırskal berýän bolsa, şeýle halda men näde Perwerdigarymyň halamaýan işini ederim? Şonuň üçin men size gadagan eden zatlaryma özüm meýledip, ondan soň hem size garşy çykmak islemeýärim. Men diňe güýjümiň ýetdiginden döretmek isleýärim. Meniň üstünlük kazanmagym ýalnys Alla bagly. Men ýalnys oňa bil baglaýaryn we elbetde oňa dolanyp bararyn. Ey kowmum, siziň maňa bolan düşmançylygyňyz sizi Nuhun kowmynyň, Hudun kowmynyň ýa-da Salihin kowmynyň başyna gelen ýaly zatlaryň azabyň başyňyza gelmegine alyp barmasyn. Lutun kowmy hem sizden daşda däldir. Siz Perwerdigaryňyzdan özüňiziň bagşlanmagyňyzy dileň, soň oňa toba edin. Şüphesiz Perwerdigarym rehim şefagatlydyr. Diýenini edýän bendelerini ey görýändir, diýdi. Olar, ey Şuayb, seniň aýdýan zatlaryň köpüne düşünmeýäris. Biz seniň aramyzdaky ejid adamlygyny görýäris. Eger seniň taýpalyk hormatyň bolmadyk bolsa, hökmen seni daşlardyk. Seniň biziň ýanymyzda hiç ille artykmaçlygyň ýokdur diýdiler. Şuayb, ey kowmum, siziň pikiriňizçe meniň taýpam Allahdan hem hormatlyrakmy? Allahdan ýüze urup onu unutduňuz. Elbetde Perwerdigarym edýän işleriňizi hemme taraplaýyn gurşap alandyr. Ey kowmum, siz bileningizden galmaň, men hem galmaýyn. Irswa edici adabyň kime geljegini we kimiň ýalançydygyny bilersiňiz. Garaşyň, men hem siz bilen garaşaryn diýdi. Emrimiz azap gelenne Şuayby hemde onuň bilen iman getirenleri bizden gelen rehimdarlyk bilen azapdan halat etdik. Şonda zulüm eden kişiler elhens tet gurşap aldy. Hem de olar şol wada meskenlerine çöküp kaldılar. Göya ol ýerde ýaşamadyk ýaly boldular. Unutmaň, Semut kowmynyň Allahyň rahmetinden daş düşüşi ýaly Medyen kowmy hem daş düşdi. Kasam bolsun, biz Musany Firawna, onuň egendeşlerine mucizalarymyz we aýdyň delil bilen peýgamber edip ýiberdik. Ýöne olar Firawnyň emrine boyun boldular. Firawnyň emri bolsa dogry däldi. Firawun kıyamet günü kowmynyň öňüne düşer we olara oda elter. Eltilen yer dowdak nähilli erbetdir. Olar bu dünýäde hem kıyamet gününde hem nälete ýolukduruldylar. Berlen pay nähilli erbetdir. Ey Muhammed, bu biziň sana kıssany beýan eden şäherlerimiziň habarlaryndan habardar edenlerimizdir. Olardan şäherlerden entegem saklanyp galanlar hem bar, orunlary weýran edilenler hem bar. Biz olara zulüm etmedik. Olar öýlerine zulüm etdiler. Seniň Perwerdigaryň emri azaby gelende olaryň Allahdan başga ýardyma çağıran hudaýlary hiç ýyly peýda bermedi. Hem de olara ziýany köpeltmekden başga zady yaramadylar. Seniň Perwerdigaryň zulüm eden şäherleriniň ýaşaýjylaryny ele salanna ine şeýdip ele salýar. Şüphesiz onuň ele salmagy ören azaly we gaty berk bolýandyr. Elbetde munda kıssalarda ahiret azabından gorkan kişiler üçin hakyky ibrat bardyr. Ol güni ähli adamlaryň jemlenýän günüdür. Ol her kim tarapyndan görüljek bir gündür. Biz onu kıyamet gününi tanalyk wagta çelini gijikdirer. Ol gün gelende onuň Allahyň ruhsady bolmasa hiç kim görülemez. Olardan kimsi betbatdyr, kimsi bolsa batlydyr. Betbat kişiler otdadyrlar. Olar ol ýerde dowdakda ahy periýat bilen harlap dem alyp goýbererler. Dowdakylar ol ýerde te asmanlar we yer durdugyça ebedi galarlar. Ýöne diňe seniň Perwerdigaryň islany bolar. Günäkär musulmanlar dowdakda jedalaryny çekenlerinden soň otdan halas bolarlar. Taky seniň Perwerdigaryň islan dadyny amala aşyrýandyr. Bagtly kişiler bolsa jennetidirler. Ol ýerde te asmanlar we yer durdugyça ebedi galarlar. Diňe seniň Perwerdigaryň islany bolar. Günäkär musulmanlar jennete girmekde gijigerler. İlki dowdakda jedalaryny çekerler. Perwerdigaryň tarapyndan jennetde beriljek nimatlar tükeniksiz peşkeşdir. Ey Muhammed, olaryň Allah şärik goşanlaryň ibadet edýän zatlarynyň
biderekdiginden şüphe etme. Olar din ata-babalarının öňden bäri ibadet edişleri ýaly ibadet edýärler. Elbetde biz olaryň paýyny hökmän dolulugyna kemtir edip berer. Biz Musa kitaby Tewraty berdik. Ýöne ol kitabyň ilahyly hakda gapma garşylyga düşüldi. Eger seniň Perwerdigaryň tarapyndan odal geçen bir söz bolmadyk bolanda, olaryň arasynda hökmän hökm berlerdi. Olar helak edilerdiler. Elbetde olar ondan Kur'andan hetden aşy şek şüphe edýärler. Taqiq, seniň Perwerdigaryň olaryň her birini eden amallaryň garşylygyny hökmän kämil edip berer. Çünki ol olaryň edýän işlerinden habardardyr. Şuňa görä ey Muhammed, sana we seniň bilen toba eden kişilere emir edilişi ýaly dost dogry bol. Hetden aşmaň. Elbetde ol Allah edýän ähli işleriňizi görýändir. Zulüm eden kişilere meýletmäň, ýogsa size de ot dogda hody deger. Siz üçin Allah'dan başga dost ýokdur. Soň zalimlara meýletseňiz size ýardam berilmez. Gündüýüň iki tarapynda we gijäniň gündüýde ýakyn böleginde 5 wagt namaz oku. Elbetde ýagşylyklar, ýamanlyklary, günäleri ýok eder. Bu aň edýänler üçin pentdir. Ey Muhammed, sabr et, taqiq, Allah ýagşylyk edýänleriň hakyny köýdürmez. Käşke sizden öňkü nesillerden yer ýüzünde bozgoklyk etmekden gaýtarýan akylly adamlar galan bolsady, bizdiň oglaryň arasyndan az sanlaryny bozgoklukdan gaýdanlaryny halat etdik. Zulüm eden kişiler bolsa berilen bol ellilige kiýpi sapa erdiler hem de günäkär boldular. Seniň Perwerdigaryň ýyly düdügi bolan ýurdy nähak ýere helak etmezdi. Eger Perwerdigaryň istesedi adamlary ýekatak ümmet bir dine eýerji ederdi. Olar bir ümmet bolmanlygy üçin dawalaşyp aýrylyga düşer durarlar. Ýöne seniň Perwerdigaryň merhemet eden kişi dogry ýoldadyr. Bu ýolda dawalaşmadylar. Allah olary şunuň üçin ýaratdy. Seniň Perwerdigaryň men dogdaky adamlardan we jynlardan hökmän dolduran diýen sözi tamam berjay boldy. Ey Muhammed, biz sana peygamberleriň habarlaryndan seniň kalbyňy berkitjek kıssalaryň her birini beýan edýäris. Bu wagtda sana hakykat, müminler üçin bolsa öwüt ündew we owrat alarlyk ýatlama geldi. İman getirmeýänlere aýt, siz bileniňizden galmaň, biz hem galmaly. Garaşy beriň, biz hem garaşýandyr. Asmanlaryň we ýeriň gaýp sirlerini bilmek diňe Allah mahsusdyr. Ähli iş oňa gaýtarylyp getiriler. Oňa ibadet et we oňa bil bagla. Seniň Perwerdigaryň edýän işleriňizden gapyl däldir.